Bir aydım yazyança biz yüzlerce aydım yazıp bilýäs. Günümizde emeli intellekti kino düşürmekde, aydım ayttırmakda we beýleki synody işlerini ettirmekde ulanmak mümkündür. Bu emeli intellekt hyzmatlaryny biziň ýerimize geçjek derejede ulanmak ýerine olaryň edýän işlerinden ilham alyp, öz edýän işlerimizi has ýokarhilli edip bileriz. Aydymçylar aýdan aydymlarynyň sözüni ýazarlar, hazyny ýazarlar, soňralary oturup birleşdirerler, aydym edip aýdarlar. Yani bir topar iş ederler. Biz bolsa bu ýerde aydymyň sözlerini, fazlaryny we aydymyny emeli intellekte ýazdyryp, emeli intellekte aýtdyrarys. Şu wagt onlarça emeli intellekt hyzmaty aydym ýazyp bilýändir. Bu videomda bolsa size şolaryň birini hasakina tanatmak isleýän. Onda geçelim kompýuterimize. Bu edýän işimizi telefonuň üstü bilen hem edip bilersiňiz. Onda videomda başlaýas. Indi bolsa kompýuterimizden Google'a girýäs. Google'a girenmizden soňra suno.com adresini ýazýas we girýäs. Şu taýda çykan sahypanyň ilkinjisine girýäs. Girenmizden soňra şeýle sahypa garşymyza çykar. Şu ýerde aşağıda çep tarapda sign in, yani İngilizce sign in, yani registrasiýa bolmak düýmesi bar. Şu taýda basýas. Basanmyzdan soňra isteseňiz telefon nomeryňyz bilen, isteseňiz iCloud sahypanyz, mail adresiňiz bilen registrasiýa bolup bilýäňiz. Gel onda registrasiýa bolalyk. Men mail adresim bilen registrasiýa bolmakçy. Indi registrasiýa bolanmazdan soňra, yani şu wagt registrasiýa bolduk. Indi bu ýerde şu taýda çep tarapda create düýmesi bar. Şu ýere basýas. Indi şu ýerde bärde İngilizce özüne de ýazdyryp bilýäs ingliz dilinde. Ýok biz özümiz türk dilinde ýa-da türkmen dilinde, rus dilinde ýazdyrmak istesek, onda ýokarda custom düýmesini basýas. Indi şu taýda şeýle bir sahypa garşymyza çykýar. Şu taýyk biz näme haýsy goşgyny aydym edip aýtdyrtmak isleýän bolsak, şonu şu taýyk ýazýas. Men Mawtumul Pragynyň türkmeniň atly goşgysyny aydym edip aýtdyrtmak isleýän. Şu taýdan goşgyny kopýalaýas. Ve şu yere yapıştıryan. Indi şu taýda aşağıda style of music, yani bärde aýtdyrjak aydymymyzyň görnüşini, näli klasik mi bolsun, rock mi bolsun, rap mi bolsun, yani haýsysy şonu saýlaýas. Akustik bolmagyny isleýän, pianoda aýtdyrmak isleýän we gitarda, yani şol stillerde aýtmagyny isleýän, aşağıda bolsa aydyma at bermek isleýän. Meselem türkmeniň. Ondan sonra aşağıda create diýip bir düğme var. Şu düğme basýas. Indi şu taýda muňa garaşýançak şeýle bir maglumat bermek isleýän, bärik tölegli ýagdaýda da registrasiýa bolup bilýäňiz, mugt ýagdaýda da registrasiýa bolup bilýäňiz. Ýani mugt ýagdaýda bolanyňyzda günne 5 tanak aydym ýazdyryp bilýäňiz. Şu taýda görüşiňiz ýaly aşağıda 50 kredit berýär size. Yani bu 50 kredit 5 aydym diýmek, yani aydym maşyna 5 kreditden alýar. Şu wagt görüşimiz ýaly aydyma garaşýas, näle aydym çykarjagyny bilesim gelýär. Görelen diňläp görelen näle aydym çykarýar garşymyza. Ýene şu taýda şundan belläp geçen, meselem İngiliz alfabetinde biziň Y harpymyzyň üstündäki E harpymyzyň üstündäki nokotlar bolmanlygy üçin şu harplary aýtmakda kynçylygam çekip bilýär. Şonuň üçin birazjyk peltek dille de gürleýändir aydymlaryna. Ene görüşimiz ýaly şu wagt aydymy çykardy, taýinlady. 2 tane aydym çykaryp berdi bize. Biri 3 minut 29 sekund, biri hem 4 minutluk aydym çykaryp berdi. Gelin ana diňläp göreliň. Näle aydym çykardyk? Enem bir hilek bilesim geldi. Sazja şowy. Yığındığın bahri Hazar anası, çöl üstünde öser yeri Türkmenim. Gurgun sasıl kara kızın karası, Karadağ'da iner sili Türkmenim. Hak silamış bardır onun sayası, çırp yumşar çölünden erim ayası. Rengberen gül açar yaşlı yaylası, Gark bulmuş reyhana çölü Türkmenim. Ar yaşlı bir rap çıkar perisi,
Kükreyip var urar ambarınızı. Bektir aksakal yurdun eyesi, krem tutar gözel dili Türkmenin. Oğul merdin oğludur, merttir dederi. Gravlı kardeşi serhoştur serin. Dağda düzde kolsa sayyatla diri. Valla bilaydım şeylerin ikinci aydımın dinlek görülün. Birazcık mında nemettim. Yani 10 üstünden baha vermeli olsam 7 bahasını verirdim bana. İkinci aydım dinleyelim. Rihun bilen Bahri Hazar arası, çöl üstünden öser yeli Türkmenim. Gülgün sasıl kara, gözüm karası. Karadağ'dan iner sili Türkmenim. Hak silamış baldır onun sayası. Çırpışar çölünden erim ayası. Rengberen gül açar yaşıl yaylası. Ak olmuş reyhana çölü Türkmenin. Alyaçılı bırak çıkar perisi. Kükreyip bar kurar ambarınızı. Bektöre aksakal yurdun eyesi. Küren tutar güzel ili Türkmenin. Sadık at oğul. Ol merdin oğludur merttir dederi. Gıroglu kardeşi serhoştur seri. Dağda düzde kolsa sayyatlar diri. Bilaydım am gowy, yani 10 üstünden bana baha vermeli olsam yani 8 verirdim. Hakikaten am gowy. Olaydım dinle oturkak yani aşağıdan bas, bit, up, bit görünüşünü de yazmağını istedim. 2 tane aydım o dinle oturkak olaram yazdı. Oların bir 2 minut 51 sekund, biram 2 minut 42 sekund. Gelin olaram dinlek görülün. Türkmenin koşkusunu yine başka görünüşte. Ceyhun bilen Bahri Hazar arası, çöl üstünden öser yeli Türkmenin. Gülgün sasık kara gözün karasız. Karadağ'dan iner sili Türkmenin. Hak sıramış bardağının sayası. Çırpınşak çölünden evim ayası. Renk beren gül açar yaşıl yaylası. Kalk olmuş reyhana çölü Türkmenin. Al yaşlı bırak çıkar perisi. Kükreyip bar kurar ambarınızı. Bektöre aksakal yurdun eyesi. Küren tutar güzel ili Türkmenin. Bilaydım am yani rap görünüşü ne diptir bunu? Bilemem, rap diye yazmadım da yani şuların bir bit zaten şu rap zaten değişti olayma. Hatta hemen görünüşlerini bilmem son. İkinci yasan aydım dinlek göreli. Bana da baha vermeli olsam 10 üstünden 6 verecek şu atlıkça. Sadık oğul. Mene DJ olacak bu arasındalar kurum. Onunla 20 tane aydın hemen toyarıp çıktım. Ceyhun bilen Bahri Hazar arası, çöl üstünden öser yeli Türkmenin. Gülgün sasık kara gözün karası. Karadağ'dan iner sili Türkmenin. Haksılamış baldı onun sayyası. Çırpınşar çölünden emayılası. Renk veren gül açar yaşıl yaylası. Barak bolmuş reyhana çölü Türkmenin. Al yaşlı bırak çıkar perisi. Kükreyip bar kurar ambarınızı.
Rektör Aksakıl yurdun eyesi Küren tutar gönüllülü Türkmenim Ol nerdin oğludur nettir pederi Görrovlu karmaşı serhoştur seri Dağda düzde kolsa sayatlar diri Alabilmez yol var soğlu Türkmenim Ölü yürekleri bir bolup başlar Darsa yığın erer topraklar başlar Bir sıfırada tayyar kılın savaşlar Öterilir olık balık Türkmenim Ölü yürekleri bir bolup başlar Darsa yığın erer topraklar başlar Bir sıfırada tayyar kılın savaşlar Öterilir olık balık Türkmenim Gol kovalanar ata çıkanda Dağlarla döner giya bakanda Balık getirir coşup derya akanda Ben tutturmaz kesesili Türkmenim Kapıl kalmaz dövüş günü harp olmaz Kargışa neye sonra giriftar olmaz Bülbülden ayrılıp solup zar kalmaz Dayımam var saçar gülü Türkmenim Balaydymam şularyalyk, balaydymada 10 üstünden 8 bal berip bilers. Olaydym gidip durka şu taýda Murad Öwüziň soňky täzeligim bar aydymynyň sözlerini yazdyrmak üçin berdim. Görelen näýlek alternativ rock, elektronik, atmosferik görnüşlerini istedim. Ýazypdy. Görelen näýle çykarýar maňa. Murad Öwüziň bulaydymyny taýinlaýança şu taýda näýle goşky ýazdyryp bilersiňiz. Ýöne türkmen diline ýazanok, onu öňünden aýdaýyn. Türk dilinde, rus dilinde, ingliz diline ýazdyryp bilersiňiz onam hemmämiziň bilişimi diýeli ChatGPT emeli intellekt saytyndan ýazdyrýas. Meselem şu taýyk aýdaýyn bilimle ilgili, yani bilime değişli. Mesela şu an bilime değişli bilim insanlarının adını ulanıp bir aydym sözü yazarmın dedim. Bunu Türkçe yazdım. Bu da bize Türkçe cevap vererini yazdı. Galileo ve Newton yıldızlar, kütleler sondalık bir neme yazdı. Bu yerden ChatGPT'nin yazan sözlerini Alias ve Suno programmasına gelip aydımın sözlerinin yazılyan yerine de onu yazıyaz. Sonra da aşağıda görünüşü diyen yere de isteyen görünüşümü de yazıp şey diyem neticeni görüyoruz. İnne şu taýda Murad Öwüziň bulaydymlaryny diýinni, inne şu taýda ýanky alan sözümü de yazýas we meni näle getsek bu bilime değişli nämäni sinematik diýeli. Sinematik görünüşde bolsun, bit bolsun we aşağına da adyny ütgedeli bilim ýazaly we bu taýinlaýança Murad Öwüziň täzeligim bar aýdymyny nälek ýazdy, onu diňläp görýäs. Sana tazeligim var Aýtmasam olmaýar Sensizligi öwrençdim men sana dal intizar Sana tazeligim var Aýtmasam olmaýar Sensizligi öwrençdim sowaşdy yaralar Ayrılıp söygüm üçün Sendin yüreğime in yakın Şol söygümüz üçün Söygü günlerimiz üçün Sağ bolsana geçenlerimiz üçün Gülüşümde gözyaşlarımı köp yaşırdım Ya da seni unutup ben başladım Sana tazeligim var Aýtmasam bolmaýar Sensizlige öwrençdim men sana dal intizar Sana tazeligim var Aýtmasam bolmaýar Sensizlige öwrençdim sowaşdy yaralar Oy, bulaydymam yani pikreşimden gowy yazdy. Inni täzeligim bar aýdymynyň ikinji versiýonyny diňläp görýäs.
Sana tazeliğim var, aytmasam olmayar. Sensizliğe öğrençtim ben sana dalindi zar. Sana tazeliğim var, aytmasam olmayar. Sensizliğe öğrençtim, soğuştu yaralar. Kova boy bir gün, ayrılık suyum için. Sendin yüreğime en yakın. Şol söygümüz için, söygü günlerimiz için. Sağ bolsana geçenlerimiz için. Gülüşümde gözyaşlarımı köp yaşırdım. Yine seni unutup ben başardım. Sana tazeliğim var, aytmasam olmayar. Sensizliğe öğrençtim ben sana dalindi zar. Sana tazeliğim var, aytmasam olmayar. Sensizliğe öğrençtim, soğuştu yaralar. Yani bilaydyma gatowy, yani hakikatdan hem bugünüme yaradı. Bilaydyma berip biljek baham 10 üstünden 9. Inni beýleki soňradan ýazdyran aýdymyz bilim hakynda emeli intellekte sözüni ýazdyrdyk we emeli intellektin ne bolsam aýdymyny ýazdyrýas we onu dinleýäs. Galileo ve Newton, yıldızlar ve kütleler Einstein'ın izinde zamana meydan okurlar. Curie'nin ışığında radyoaktif dans, Schrödinger'in kedisi gizemlerle dolu an. Bilim bize yollar açar, keşiflerle dolu dünya. Tesla'nın ateşiyle geleceği aydınlatırız. Hawking'in evreninde sonsuzluğu ararız. Bilim insanlarının adımlarıyla ilerleriz. Hubble'ın gözleriyle uzaya bakarız. Darwin'in izinde evrimin sırlarını çözeriz. Higgs'in alanında parçacıklar dans eder. Feynman'ın zekasıyla doğanın şifrelerini çözer. Bilim bize yollar açar. Gatowy. Maňa da 10 üstünden berip biljek baham 9. Hakikatdan hem gowy. Indi ikinji versiýonyny dinleýäs. Örelemä näle etdik ha. Galileo ve Newton, yıldızlar ve kütleler Einstein'ın izinde zamana meydan okurlar. Curie'nin ışığında radyoaktif dans, Schrödinger'in kedisi gizemlerle dolu an. Bilim bize yollar açar, keşiflerle dolu dünya. Tesla'nın ateşiyle geleceği aydınlatırız. Maňa birazjyk pesrak bal berip biljek, yani 10 üstünden 4 saat berjek, birazjyk pesrak geldi dogry aýtsam. Indi şu taýda aýtjakladym, bu aýdymlary ýasadyk, dogry dämi? Indi bu aýdymlary nädip alyp bilersiz? Telefonumyzda ýa-da kompýuterymyzda nädip alyp bilersiz? Almak üçin şu gapdarly 3 noktada gelýäs. Şu taýda download bölümi var. Şu ýere girenmizden soňra audio, aşağıdaki video versiýonundan görnüşini alyp bilýäňiz. O nälik? Şu ýerdäki görýän suratyňyzda suratyň üstünde diňe aýdymyň sözleri ýazýar. Şu görnüşde video berýär bize. Biz audio görnüşini aljak bolýas, şeýtir üstüne basýas we şeýdip audio görnüşini alýas. Şular ýalak mehriban izleşler. Bugünlük bu videomuzdan tamamlandy. Indiki videomuzda emeli intellektin haýsy görnüşi hakynda gelmegini isleýän bolsaňyz onu kommentarda ýazyp bilersiňiz. Men aman hükümmen. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sağ olun.